Muqamlar köşkünün 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we näşmek ýyly diýilip atlandyrylmak münasibetli. Hemde ýylyň nişanynyň many mazmunyny giňden wagt etmek maksady bilen aýdym taýly dawraly maslahat geçerli. Dawranyň başynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň döreden Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watanatly goşgusyny aýdymy ýerine ýetirli. Bu aýdym davratnazylaryň ähli tarapyndan ýerine ýetirilip, uly joşgun, ýokary ruhanyetlikde öretdi. Ak kuşlar kanat yayıp bedir versin asmana, dostluk bağı boyansın, dünya dolsun bostana. Getirýär ähli ýollar bugun Türkmenistana, adamlaryň hakyna belent maksat tutony. Garaşdy baky bir tarap Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. Bütün dünya halkara, bütün dünya halkara. Parahatçylyk we ynanyşmak watany. Getirýär ähli ýollar bugun Türkmenistana, adamlaryň hakyna belent maksat tutony. Garaşdy baky bir tarap Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. Bütün dünya halkara, bütün dünya halkara. Parahatçylyk we ynanyşmak watany, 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 watany. Soňra bir ýerde bu ýysançly çykyşlara giň orun berli. Çykyş edenlerle bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamydy, hemde Arkadaly Gahrman serdarymydy. Şeýlede dawraly maslahat atnaçylary we ähli Türkmen halkyny täze 2025-nji ýylyň şygarynyň halkara parahatçylyk we näşmek ýyly diýilip atlandyrylmak münasibetli tüý sürekden çykan gutluk sözlerini beýan etdiler. Bellenşýaly ýurdumyzda Gahrman Arkadamynyň tagalarlarynyň netijesinde her ýylyň döwrewap atlandyrylmagy asly däbe urly. Munyň özi halkymyzyň awadançylygyny, raýatlarymyzyň watançylyk ruhuny, olaryň berqara döwletiň täze ýamyny galkynç döwrüne amala asyrlaýan giň meşhurly durmuş ykdysady özgertmeleri goşant goşma gyzygyny şoklananlar. Çykyşlarda geçen ýyl Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine eden çykyşynda Gahrman Arkadamynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 60-njy plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we näşmek ýyly diýilip eglan edilendigi, şunyň bilen baglykda garaşy döwletimiziň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygy bellenjek halkara parahatçylyk we näşmek ýylyna dünýäde hyzmatdaşlygy hemde öýdara düşünşmegi pogtanandyrmagyň ähli mumy wezipe hasaplanýanyny bellep, aýdan sözlerini ölçekli. Natalşýaly her ýylyň şygarynyň we nişanynyň eglan edilmegi öňde boljak möhüm wezipeleri beýan edýär. Parahatçylyk we näşmek siýasaty halkara howpsuzlygynyň, durnuklygynyň ösüşiň binýady. Ol ähli döwletleri parahatçylyga çagyrýan, dost we gonyk ýörleglerini esaslanýan, dünýä halklarynyň berkbidini nazarlaýan peltepedir. Parahatçylyk agdyýerlik bar ýerine ösüşem, özgörüşem, bagtyargam awadan durmuşam bolýar. Dowam eden çykyşlarda täze ýylyň jemgyýetimiz, döwletimiz üçin beren sepketleriň iňňän uly taryhy ösüşleriň ýyly boljakdygyna inanýan agdyýer Türkmen halkymyzyň Gahrman Arkadamynyň hemde Arkadaly Gahrman serdarymyzyň taýsy tagalarlary bilen münasip atlandyrylan bu ýyly garaşdy watamyzyň gülläp etmegine we halkymyzyň awadançylygyna, eşletli durmuşyna gönükdirilen işleri amala aşyrmak, watamyzyň beýik ösüşlerine münasip goşant goşmak üçin uly jogapkärçilik duýgusy bilen gadam goýunyny unutmaly. Dawraly maslahatyň dowamyna Türkmeniň agdyýerlik ýoly baky dowam duratly edebi sahada kompozisiýa görkezildi. Ony Türkmenistanyň baş akademik drama teatrynyň artistleri ýerine ýetirdi. Bellenşýaly parahatçylyk we näşmek adamlaryň baş gymmatlygydyr, baýlygydyr.
Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görne gahrman arkadamynyň dialog parahaçylygyň kepili diýen ählimumy taglimaty barhaýlarlap dünýäniň halklarynyň parahaçylykly we anşmak esasyna ýaşamagynyň däplerini pogtalandyrmakda gymmatly ýolagolary, dünýä garaşlary we parahaçylyk saklamaň hemde höwetlendirmäň däplerini diketmekde. Halkara gatnaşyklarda parahaçylyk we anşmak medeniýetiniň ählimumy berqarar bolmagynda halkara birleşiginiň tagylaryny birleşdirmekdäki işler barhara başlanýar. Bu orada ýurdumyň başlangyjy boýunça ählimumy syýasy sinenamada täze sineniň her ýylyň 12-nji dekabryna belenýän halkara betaraplyk günüň döramegi bu derejäniň ähmetine başlanan bir näçe resmi namalaryň kabul edilmegi şonuň ýaly ýurdumyň Merkezi Aziýada sewet durnukylygyny hemde halmatdaşlygy berkitmek we öňünaliş diplomatiýasynyň ornuny ýokarlandyrmak baradaky öňe süren kararnamalaryň golluk tapmagy Birleşen Milletler Guramasynyň binýadyna döredilen bir taraplan dostlaryň toporuna goşulýan döwletleriň sanynyň ýygyl artmagy möhüm görkezjidir diýip çykyş edenler aýtdylar. Davranyň dowamyna döredijilik işgärleriniň täze ýazan şygyrlaryny okap bermegi, şonuň ýaly ýurdumyň meşhur estrada artistlarynyň bu barada işlän täze aýdymlaryny ýerine ýetirip bermekleri aýratyn täsir boldy. Täze döredijilik işleriniň mazmunyny parahaçylyk we anşmaň adamlaryň awadan geljegini öpjetmek üçin biri-biri bilen aýrylmaz baglanşly iň gymmatly düşünjeler bolup, olaryň her wagtda döwletleriň we halklaryň arasynda halmatdaşlygyň hemde ösüşiň baş ýolgysyny öwürleýänligi beýan edilýär. Täze 2025-nji ýylyň şygary özüni äger tuly many mazmuny jemlemek bilen hemişelik betarap watamynyň ösüşlerini alamatlandyrýar. 2025-nji ýylyň şygaryna betarap ýurdumynyň ählimumy parahaçylygy we durnukly ösüşi öpüşetmek, döwletleriň arasynda özara anlaşmagy berkitmek, dünýä ýurtlaryny we halklaryny parahaçylyga dost sogony çağırş baradaky asyrly maksatlar öz beýany tapýar. Şonuň bilen baglykda belenşýäli 2025-nji ýylyň nişanyna döwlet baýdagymyzy şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň baýdagyny birleşdirip ýaşyl ösüp duran dik ýokary ösýän güýçli kökleri bolan şahalary asmana ümidi gatýan derek agajy baky bir tarap watamynyň ösüşlerini alamatlandyrýar. Halkara parahaçylyk we ananyşmak ýyly mehir şaýa her insanyň menzine arka dağlı serdarmyzyň ak ýollary alyp barýar mertebel menzili. Arka dağlı serdarmy taşymyla başgalamy siz bilen beýikdir watan gahrman arka dağmy. Arka dağlı serdarmy taşymyla başgalamy siz bilen beýikdir watan gahrman arka dağmy. Mundan başga davralma satynda bamyna Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň her ýyly geçirilýän sessiýalaryna dünýä ösüşi baradaky öz garaşlaryny hödürläp çykyş edýändigine öňe çekildi. Konsertiň ahyryna uzak ýaşaň arka dağly serdarmy zatly aýdym ýerine ýetirildi. Bu aýdym bugünkü davralma satynlaşýanlarda ýakymly hemde ýatdan çykmajak duýgular galardy. Yurdumda bagtly durmuşdum. Dede
Davralı masatyň ahyrynda gatnaşylar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onda ýurdumyň ösüş ýolundaky batlyk adamlar hemde barha artýan halkara awry uğruna durmuşa geçirýän äger türlü işler üçin döwlet başçylygynda hoşallyk beýan edilip, halkara parahatçylyk we naşmak ýylynyň şanyny sepketler we beýik ýeňişler bilen şöhratlandyryljak diýeni anam bildirýär.